Belarus mediasynda türkmenistanly studentleriň türkmen banklary tarapyndan berlen plastik kartlaryndaky puly nagtlaşdyrmakda duçar bolýan kynçylyklary barada habarlaryň peýda bolmagy dowam edýär. 29 dekabrda Gomil Today neşri soňky döwürde Belarusda okuyan türkmenistanly studentleriň toparlanyşyp Gomil şäherindäki gipermarketleriň we beýleki söwda nokatlarynyň kassasynyň golaýynda jemlenýändi hemde müşterileri öz plastik bank kartlary bilen hasaplaşmak we bu töleği özlerine nagt pul görnüşinde bermegi teklif edýändi barada habar çap etdi. Golaýda Evra Opt gipermarketindäki kassanyň öňünde nowata duran bir müşteriniň ýagny makalanyň awtorynyň ýanyna merkeze Aziýaly bir oglan gelip garaşylmadyk bir zady haýyş edýär. Öz plastik bank karty bilen tölemek we şol puly nagt görnüşinde özüne bermegi soraýar. Kassada duran müşteri munyň sebäplerini anyk düşünmese-de kart bilen tölemäge razy bolýar diýip neşiriň habarynda aýdylýar. Ýöne bu ýagdaý bilen kassada oturan işgär ylalaşmaýar we ol gadaply ses bilen türkmen studentinden kassadan daşlaşmagy soraýar. Şonda makalanyň awtory kassa işgärinden munyň sebäplerini soraýar. Kassa işgäri türkmen studentleriniň kartlaryndan tölegleriň bir näçe wagt soň geçýändigini aýdyp, munyň bilen bulaşyp oturmak näme gerek diýär. Ýöne ol türkmen studentleriniň näme sebäpden şeýle haýyş bilen ýüzlenýändigini bilmeýär. Kassa işgäri türkmen studentleriniň Evra Opt gipermarketiniň kassalaryndan bankomatlar hökmünde peýdalanýandygyny aýtdy diýilip makalada bellenilýär. Şondan bir näçe gün soňra makalanyň awtory Evra Opt gipermarketiniň kassalaryna synlaýar we ol bu ýerdäki nowatlaryň deňinde türkmen studentleriniň toparlanyşyp durandygyny uzakdan hem görse bolýandygyny aýdýar. Galy bersede habarda türkmen studentleriniň gyş üçin niýetlenen ýörite egin eşikleriniň hem ýokdugy, olaryň juda ýeňil giyinendigi hem nytalýar. Men türkmen studentleriniň birinden näme sebäpden plastik kartlaryndaky puly bankomatlardan däldi bu ýerden nagtlaşdyrýandygyny soradym. Ol maňa Türkmenistan tarapyndan girdilen düzgüne laýyklykda biz kartymyzdaky pulyň belli bir bölegini diňe nagt däl hasaplaşyklar üçin peýdalanyp bilýäris diýdi. Studentler plastik bank kartlaryndan günde 30-100 rubl aralygyndaky pul serişdesini nagt däl amallar arkaly sarp edip bilýärler diýilip habarda aýdylýar. Şol bir wagtyň özünde de türkmen studentleriniň alkogolly içkileri satyn alýan müşterileriň kömeginden sypaýçylyk bilen ýüzegirýändigi, olaryň öz bank kartlary bilen bu tölegleri amala aşyrmak islemeýändigi hem bellenilýär. Daşary ýurtlarda okuyan türkmenistanly studentleriň türkmen banklary tarapyndan berilen plastik kartlaryndaky puly nagtlaşdyrmakda duçar bolýan kynçylyklary barada Azatlyk radiosy we garaşsyz habar serişdeleri ýygyderli habar berýär. 6 dekabrda Belarusyň Ýewry Radio FM radiosy Minskiň ýokary okuw jaýlarynda okuyan türkmenistanly studentleriň okuw we umumy ýaşaýyş jaý töleglerini tölemekde başdan geçirýän kynçylyklary we olary Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasynyň kömek etmeýändigi barada ýörite gepleşik taýýarlady. Azatlyk radiosyna 13 dekabrda gelip goşan hatda bolsa, Türkiýede okuyan türkmenistanly studentleriň ençemesi öz bank kartlaryndaky puly nagtlaşdyryp bilmeýändigi we özleriniň munyň bilen bagly başdan geçirýän kynçylyklary barada habar berdi. Galy bersede 21 dekabrda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri türkmen banklarynyň Western Union arkaly daşary ýurtlara pul berjek müşterileriň günde diňe 20 sanasyny kabul edip başlandygyny gurrun berdi. 10 dekabrda bolsa Liwap welaýatynyň habarlaşan ýaşaýjy Türkmenabad şäheriniň banklarynyň gapylarynda Western Union boýunça daşary ýurtlardaky talyplary pul uratmak üçin nowatlary diňe telefon arkaly ýazylyp bolýandygy barada bildirişiň peýda bolandygyny, ýöne bildirişde görkezilen telefon belgilerine hiç kimiň jogap bermeýändigini habar berdi. 2016-njy ýylyň ýanwar aýynda Türkmenistanyň Merkezi banky dollaryň resmi sowdasyny ýatyrandan soň ýurtda dollaryň resmi kursy 3,5 manat möçberinde saklanylýan mahaly onuň gara bazardaky bahasy 5 hesse gymmatlap 18,5 manada ýetdi. Häzirki wagt Türkmenistanyň plastik bank kartlary we Western Union halkara pul geçirmek ulgamy türkmen studentleri üçin resmi kurs arkaly manada dollara çalışmagyň ýeketäk usullarynyň biri bolup galýar.